Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofonyň önünde siz bilen men Sehra. Türkmenistanda 21-22 martda Nowruz bayramy bellenilýär. Bu günler resmi taýdan dinç günleri diýilip öňlan edilse-de 21 martda Aşgabatda we onuň töwereginde idara kärhanalaryň işgärleri we ýokary okuw jaýlarynyň studentleri ýogary çykmaly edildi. Şuň paýtagtda we onuň golay goltumunda ýarym 1 saat ary kesme bilen 15-20 minut ýagşyň ýagýandygyna garamazdan ýerden saat 8-den tä 13:00 çenli molimler, lukmanlar we beýleki pudoklaryň işgärleri agaç naharlaryny oturtmak we köçeleri arasalamak çärelerini gatnaşmaga mejbur boldular. Olaryň köpüsi öz işleýän idara kärhanalarynyň howlularynyň içini we onuň golaýyndaky köçeleri tertibe saldylar. Baglaryň düýplerini arasalap ýumşatdylar diýip anonim şertde maglumat beren Aşgabatly habarçy 21 martda gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä ul howlusy bolmadyk idara kärhanalara Aşgabat şäheriniň dürli köçeleri paýlanyp berildi. Bu idara kärhanalaryň işgärleri köçeleri aýratynda protokol köçeleri edil öýs prenýal edip juda arasaladylar. Gurap oturan baglaryň käbirini kesip aýyrdylar, käbiriniň şahalaryny çapdylar. Idara kärhanalaryň käbir işgärleri Ahal welaýatynyň Akbuğday we Bäherden etraplarynyň aralygyndaky ortaça 130 kilometr uzunlukdaky asfalt ýoluň gyrasyna agaç nahallaryny oturtdylar. Bu çäräniň öňümüzdäki günlerde hem dowam ettiriljekdigini büdjet işgärleriniň ençemesi aýtdy. Habarçy ýurtda köpçüliklerin bag nahallaryny ekmek boýunça geçirilen ähli halk ýogaryna gatnaşanlaryň arasynda ýaş çagaly gelinleriň hem bardygyna ünsü çekip, olaryň hem ýogary gatnaşmaga mejbur edilendiklerini aýdýar. Adatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Türkmen medeniýeti goňşy Gazagystanda bolup geçýän soňky wakalar barada dymyşlygy saklaýar. Türkmenistanyň goňşysy Gazagystanyň öňkü prezidenti Nursultan Nazarbaýewiň öz ardasy bilen wezipeden çekilmegi bilen bagly Türkmen döwletiniň köpçülikleýin media we habar beriş serişdelerine hiç ýyly habar berilmeýär. Türkmenistanyň döwlet heýetçiligindäki media we medeniýet serişdeleri Nazarbaýewiň 19 martda duýdansyz ýagdaýda wezipeden çekilýänligi baradaky habarlar goýunça dymýar. Merkezi Aziýada iň uzak wagtlap wezipe başyna oturan 78 ýaşly Nursultan Nazarbaýew 30 ýyla golay wagt ýurdu baş tutanlyk edip 19 martda döwlet telewizioniýasynyň çykyşyna prezidentlik wezipesinden çekilýänligini ma'lum etdi. Я принял непростое для себя решение сложить с себя полномочия президента Республики Казахстан. Men prezidentlik wezipemi soňlamak kararyna geldim diýip Nazarbaýew telewizioniýada eden çykyşyny aýtdy. Я был удостоен великой чести моим великим народом стать первым президентом независимого Казахстана. Halk maňa garaşsyz Gazagystanyň ilkinji prezidenti bolmak mümkinçiligini berdi diýip Gazak prezidenti belledi. Bu bildirişiň ýa-ni halkara media guramalary şol sany Merkezi Aziýa giňişliginiň habar serişdeleri bu halkara we sevtara ähmiýetli waka bilen bagly habarlary gyzgyny bilen halk köpçüligine ýetirip başlady. Ýöne Türkmen medeniýetine geçen 2 güniň dowamyna Gazagystanda bolan wakalar barada kelam agyz gurrun edilmedi. 20 martda Gazagystanyň geçici prezident wezipesine ýurduň parlamentiniň ýokary palatasynyň spikeri Kasym Jomart Tokayew girişdi. Türkmen medeniýetiniň bu barada da habar berilmedi. Дорогие радиослушатели, информация радио «Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin.
Türkmenistanyň ilatynyň ýurdun daşyna köpçülikliň migrasiýasynyň fonunda häkimetler raýatlaryň daşary ýurtlara gitmegine pätkelçilik döredýärler. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylarynyň we söhbetdeşleriniň şol sanda adynyň agdalmadylyk şerti bilen söhbetdeş bolýan resmiýetleriniň sözlerine görä, bu ýagdaýda ýurdun daşyna çykmak isleýän raýatlar dürli ýollary gözlemäge mejbur bolýarlar. Iň görgünli usullaryň biri para bolup durýar we onuň möçberi öňgörüli we edilmedik derejä ýetipdir. Bol biletleriň bahasyndan ençeme etse gymmada düşýär. Biledin bahasy 4000 manat töwereginde adat çony 5 we 6,5 mün aralygynda satyn alyp bolýar. Bir aýaly 3 göze kreýsten düşürdiler we ol soralan puly 40.200 manady toplady, emma dün narh 60 manada galdy. Şuň bolsa 70 manada ýetdi diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy 21 martda habar berdi. We ol bir näçe aý mundan öňe ýurtdan çykmak üçin teklip edilýän ýardymdan $200 möçberdäki pul bilen peýdalanyp bolandygyny belledi. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary we söhbetdeşleri serhetden geçmekde ýardamy migrasiýa gullugynyň işgärleriniň üçin edýänligini we olara pul tölenýänligini aýdýarlar. Azatlyk radiosyna bu maglumaty resmi çeşmelerden tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Türkmenistanyň migrasiýa gullugyndan we Aşgabatyň halkara aeroportundan resmi kommentariýa alyp bolmady. Şol bir wagtda para ýolagçylaryň serhetden geçjegine kepil bermeýär. Men paranyň doly kepil berýänligini aýdyp biljek däl, emma ol ýardym berýär diýip Azatlyk radiosynyň gizlilik şertlerinde söhbetdeş bolan çeşmelerimiziň biri aýtdy. Türkmenistandan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň.